Ullakan tokaý, tokaýyň aňry ýüzünde sebetler, bäri ýüzünde-de özüňiz ýaly garagöz nemes oglanlar. Kim çukurdan kellesini galdyrsa atal diýip ýatyr diýýär. Iki tarapam çozanok diýýär. Şo çukurda ýatyp konserw iýip ýatyrlar diýýär. Onsoň komandir aýtdy, Doganlar, konserwany göle ýapaýmaly etdiňiz. Tokaýyň aňry ýüzünde Doňuz ýaly nemis bar, gyzyl-gyzyl nemisler. Kim şundan birini tutup gelse on manat berjek diýipdi. Geçen agşam baklaşkasyndaky samogony ýelmäp kellesi agyryp oturanyň biri, Ýa şu agyrly kelläni nemislere bereýin, ýa on manat alyp düzedeýin diýip bagry bile süýşüp gitdi diýýär. Iki sagatdan hakykatdan hem egnine doňuz ýaly nemis alyp geldi diýýär, iň gowusyndan, goçagyndan. Ýoldaş komandir, ynha nemisiň, haý maladis, me on manat. Ýene biri gidip getirdi, biýem aldy on manat. Ýene biri gidip getirdi, biýem aldy on manat. On manatdan ýöne nemisler tükedip barýarlar diýýär. Şularyň arasynda uruş başlamaka Baýramala gelip türkmenler allap şänik satyp ýören bir özbek bar eken ispikülýän. Men-de gitemen diýip diýýär. Aý bar ol il gidýär senem git. Il iki sagatdan gelýär ol iki gün geçdi özbek ýok, üç gün geçdi özbek ýok. Juma güni giden özbek soňky annaň öýlän dolanyp geldi diýýär. Öňünde-de on sany nemis. Ol nemisleňem iň ulularyndan alypdyr diýýär. Gaçjagam bolanoklar, el-aýagam daňyly däl, boýnuny sallaşyp gelýärler diýýär, eke diýip. Aý, paşdy özbekçäni öwredipdir diýýär bir hepdede. Yzdan göwünlik berip gelýär diýýär. Wsýo budit haraşo. Wsýo budit normalno. Kepek dadim, solýarka dadim, tam suwadors. Mana şu Gitler eke bilen Bormen ekäniň özi-de keledi diýip. Bä, Özbek aga geldiňmi? Geldik ýoldaş komandir. Ýaman kän eglendiň-le. Aý, tutuş alyp gaýdaýaýyn diýdim. Hä, oňarypsyň. Näçe nemis munyň? On nemis. Näçe manat bermeli? Aý, başda gepleşişimiz ýaly, nemise on manatdan ýüz manat bermeli. Komandiriň köne gapjygy bar eken, beýlesini bakyp şykyr-şykyr-şykyr puluny sanap gördi, ol ýüze ýetenok diýýär. Bä, Özbek aga, biýa ýüze-de ýetenok diýdi, ol bagyryp ugrady, erkek boluň, çy bar diýdiňiz-ä diýdi. Aý, bar diýdik, ol giden getirip dur, how, gutardy, meňem ejemiň sandygy ýok, eje pul al diýer ýaly. Baraňsoň bereýin, uruş gutaransoň. Ýok, barda zat ýok, 21 oýnaýasyn diýip, özbegiň ýaman gahary geldi diýýär. Nagt bolsun diýip. Aý, onda pulumyň ýetenini ber, nemis galanyny öýüňe äkidäý. Men görgüli içimden pikir etdi, özüme nan tapamok, bular näder, uruş gutarynça daňyp saklaýynmy diýip. Aý, bolýa, geçen ýerine alaýyn, näçe manadyň bar? Aý, 70 manadym bar. Meň her nemisime näçeden düşýär? Ýedi manatdan diýip o bagyryp ugratýar. Waý bitkä kalamen! Waý bitkä kalamen! Waý özüm mele-de dokuzdan aldym-eý! Waý o taýda dokuzdan aldym topbak aldym-eý diýip gygyryp aglap ugratdy. Görgüli satyn alyp gaýdan eken diýýär. Bir keli kowalaýarlar diýýär. Zygrym keli. Ýabyň gyrasy bile. Dört sany daýaw pyýada dur, tussag öldüris diýip. Gaçýar diýýär paýyr dilini sallap göçüp giden itiniň dili ýaly dilen döşünde ýatyr diýýär, ýadapdyr diýýär. Başga-da bir kel balyk tutup otyr diýýär sykylyk çalan bolup. Tebigat mähiripdir saňa bir ajaýyp gözellik diýip, ýanyna bardy, Eý, eşitdiňmi? Nämäni? Şu wagt obada istisal bir grupba geldi. Nähili grupba? Kel bolsa tutup kellesiniň hamyndan güneşiň udarnikçysyna udarnik ýasamaga ham ýygnaýarlar diýip. Şu öňki balyk tutýanlar gaçdy bol öňki gaçyp gelýäniň çaky däl gaty tizlik bile gaçýar diýip. Gaçyp gideniň şlýapajygyny geýip otyr diýýär ýabyň gyrasynda. Kowalaýanlar hem geldi, Eý dost, kel görmediňmi-aý? Hä, gyzyl kelme, hawa, ýaňja geçip gitdi. Eňdiler diýýär yzyndan. Aý, o tiz gaçyp, ullakan agaja çykyp, elinde-de ullakan nomerli çakgy, ahotny çakgy. Taýyn bolup otyr diýýär ýokarda agajyň üstünde. Kowalaýançylaram baryp diýýär, Düşäýer şak. Düşjek gel. Düş, barybir düşüris. Düşsemem hamymdan deprek ätdirmen diýip, kellesini elindäki çakgy bile dilip ugrady diýýär. A goňşyň gowsy bolsa, edil dogandanam, Iň ýakyn gardaşdanam ýakyn gatnaşýar. Biderek goňşy hakyndaky ýazylan satiralar. Ne goňşular bardyr. Öýüňe myhman gelse bir del maşyn görülse çagyrylsa çagyrylmasa gelýändir sag oturanmysyňyz diýip. Ilkä gapyň agzynda oturan bor, 100 gram çönseňem töre geçip tamada bolup oturandyr. Alyň oglanlar saglyk bolsun diýip. Öý eýesiniň jyny düşdi diýýän gaşyny öldüreýin-le diýip. Bir gün çagyrt diýýän gyzy. Goňşy, gel şu gün adamam ýok, iki bolup bir hezil edeli. Aý maslahat. Bir çüýşe konýagy boşadyp içine kislota guýaga-da goýupdy öňünde. Goňşy näme sen-ä kak wsegda konýak içýäň, menem arak. Aý maslahat! Başladylar ol-a kislota, öýesem araga. Öýesi aragy gutardy, goňşam kislotany. Indi ýataýsak nädýä? Aý maslahat! Nahal goňşy derini bir gitdi diýýä. Kislota içip bulaşaýjak ýaly ol gitdigiçe gowulaşýar diýýä kislotany içdigiçe. Aklyny açyp diňleýär diýýä haçan waý dogan diýen ses çykarka diýip. Ses çykmady ertir irden tuwalete ugrady ol o goňşam çykdasy çenem aňyrdan gelýä diýä maňlaýjygyny süpüren bolup. O goňşy nähili? Hemme zakonny. Nähili eken agşamky konýak? Agşamky konýaga ýaman gowy eken goňşy. Tanşyň barda şondan bir ýeşik tapyp bersene. Diýä. Saňa erbet täsir edenokmy? Ýo maňa ýaman gowy täsir edýä. Kelläňi agyrdanokmy? Ýo dawleniýamam peseltdi narmanny boldy. Aý goňşy dogryňy aýt aşgazanyň awdýandyr. Ýok absolýutno awdanok. Awsa aýtjag-a. Goňşy, dogryňy aýt, näme täsir edýän, bir ýeşik muda bereýin. Aý, dogrusy nemedeň darajyk aýagyňy açmasaň balaňňa deşýä. Edýän işiňe görä hakyňy almalylar. Mekdebiň mugallymam edil şoň ýaly boldy diýýär, çagajyklaryň hakyny ikilikden berip ugrady. Ýaman owadan mugallym, oba boýunça iň zakonly mugallym. Bu gün klasa geldi ol gaty erbet diýýär, ýagdaýy. Ýüzüne gözüne dagy sereder ýaly däl, edil urşan itiň ýüzi ýaly. Hawa, teleşäniň şa, ýitiginiň şanyna galan kilki gapyrjak ýaly eplem, müplem, ýemşik, ýumşuk. Pikir edýäň diýýär, bä, şu mollumy gijijekkä ejesi nädip gorkman emdirdikä diýip. Elhenç diýýär. Gahary gelýär diýýär. Näme edendiginem klas bolup bilenoklar. Ýa şol geçen agşamky toýda berlen aragyň pahmeli. Ýa-da soňky döwür tüweleme türkmenem öz başyna elipbiý edinipdir. Ors elipbä gutaran mollum täze elipbiýini bilenak. Mollum bilmese bi hülgentlerem bilenakda. Gaharyny şulardan çykaraýjak bolýar diýe žurnalyny açyp ispisek boýunça türkmen bolsaň ikilik goýup ugrady. Bä, Gataýew, men! Öýşüňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Meme ejem, mollum, ejem, meme ejem mollum, wiý, mollum ejem, neme, neme öl ejem, neme sen ejem, wiý, men ejem, mollum ejem, ejem, ejem. Seň ejeň. Näme ejeň? Näme ejeň? Ejem ol arçmana ötdi. Hiç kim kömelekleşmedi. Ejeň arçmana däl, ogul. Ejeň alamana gitsin. Ejeň şekili satmaga Albaniýa gitsin. Ejeňi ýumurtga bilen Amerikada tutsunlar. Ejem gitdi diýip öý işi goýmaly däl-ä. Ejeň nirä gitse şoňa gitsin, öý iş etmeli. Otur! Onyňdan bahana bolmaz. Otur! Ikilik. Täk, Berdiýew. Min! Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Atam ýaramady. Ataň ýaramanda sen nä obaň uçastok dugtorymy? Hä, mugallym, oň gyzyň 41 boldy-ow. Ellew diýip begenýäňmi-aý? Soň gyzgyny 51 bolan bolsa ataňam dynar eneňem. Üstüňe kömek edýäň soň gyzgyny. Edenek! Bildiň, otur! Ikilik. Turan ikilik, turan ikilik. Täk. Simli, misli. Aý turdy diýer, garsak ýazjaklar. Men! Aý, aý. Beýden bolup, aý. Bolsun! Seň bolşuňy üýtgederin. Nädersiň senden turba ýasaýsam? Tokurtga. Öýşüňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Sygrymyz buka geldi. Aý, inim, aý, inim. Sygyr buka gelende sen beýden bolup, seni şeýtdiren bolup. Sen nä öküzmi? Ýok. Men öküz däl. Men simli, misli. Onda näme? Onda neme enem Sygry kolhozyň kerwenine öküz akgaň ýanyna swidaniýa äkitmeli. Äý indi şo sygyr swidaniýa äkitmäge garry ataň ýokmy? Garry atam bar welin, enem öküz gowy bor diýer-ä, neme. Ýok. Ýok. Neme diýýär? Ataň garry diýýär. Wiý. Ýok. Garry adam diýýär. Sygry, sygry ýitiräýmesin diýýär. Gaýsanaý wallaý, gaýsanaý. Ýala geldi, buka geldi. Buka geldi gowy zat, nesip bolsa indiki ýyl sygryňyz iki bor. Ýöne sygrym bolýar diýip öýşi goýmaly däl-ä. Şo sygyryňy molamaga däl, han ogul. Şo sygyryň iňlisçe gepleýänem bolsa otur. Ikilik. Turan ikilik, turan ikilik. Tak. Gulamalyýew. Man. Öý işiňi etdiňmi? Ýok. Näme üçin etmediň? Biziňki jan ýaly dogan Janmämmet tirýek bilen tutulyp, 16 ýyl türmede oturyp, agşam öýe geldi. Amnistiýa düşdi. Iş öý etmedik, toý etdik. Sen-äý, han ogul, agam 16 ýyl türmede oturdy diýip molumy gorkuzjak bolma. Molum seň o sygyňdan gorkanok. Otur. Otur. Gorkýandyr öýtme. Otur. Gözüň aýdyň. Otur. Murtuň ele tarakan ýaly edip. Otur. Hä, gorkýandyr öýdýäň. Otur. Şoturşyňam bolýar. Otur. Gorkýandyr öýtme. Otur. Otur. Üçlük. Berekella. Aý menem-ä oba diýen ol sizem-ä tüweleme. A ol bir gara bir gara bermedigiň ýüzi gara diýip. Köneleň sözi gara agzy belli hakynda el eli ýuwar iki el birikse kelläni döwer diýip. A ol-aý il oňlasa elegiň pyçakla diýýär bas indi. Oglanlar. Siz diňläň, men aýdaýyn, parzym bar. Parhyny biliň sogap, günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyşaýsam, geçeweriň, günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa, Göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň gelinine bakma. Arak iç. Çilim çek. Ha? Çek. Minnetli çekme. Minnetli bolsa, ýaman ýakynlaşarys biz, haýwan oglanlar. Başarmajak beýikligiňe ýerňeşme. Halamasaň, Bir saçakdan örňeşme. Ýene bir zat, namart bile şörňeşme, Ýüzi gyzar törde sonaň oglanlar. Pula gyzmaň, akyl alyň, manat kän. Gepe gitmäň, çyn agtaryň, galat kän. Märekede özüňizi tanatmaň, Il beýikdir, bir iş etseň tanar oglanlar. Elleňizi gelinlere galgatmaň. Ýöne özüňizem gyňajyna baglatmaň. Ýene bir zat eneleri aglatmaň. Tutaýmasyn ahy enäň oglanlar. Öwlüýä kessin. Köp gördüm. Agladany iru-giç tutýan eken ahy enäň ýa sonaň oglanlar olary ýerdäki taňra deňäň oglanlar. Ýerdäki taňrylar, mähriban eneler hem sonalar, erkek adamlar diňe Siziň üçin el çarpýar, erkekler el çarpýar. Berekella. Şol kalba hylýan wagty, orsdan gorkulýan wagty Moskwada türkmen artistleriniň günleri geçirilipdir. E, konsert bermeli. Aý, ýol biledi mugt bolansoň bir gyzyl wagon bolup gitdiler. Hawa. Aý, sähel hüňňülläbilýän bolsaň, mün bolaýýar diýýär. Dört-dört maşyn bilomyň jora, biloryn mün maşyna. Dilberim bilomyň, biloryn jora, mün maşyna. Pylan ady bilomyň, bilýän akga, mün maşyna. Pylan ady neme diýýän, sažaýt edýän bratok. Ýolbaşçy edilen Türkmenistanyň halk bagşysy Tüýli Otuzy iberdiler. Tüýli Otuzow diýip eşidýänsiňiz radioda. Hä, telewizora çykmaýan Tüýli-le. Şoň üçin çykanok. Anaň bulaň konsertini alyp barar ýalam biri gerek diýýärdi alyp baryjy konferans. Aý oň ady orsça bilýän gözleýärler diýýär. Onuň ahyrynda pylany obada biri bar toý zady alyp barýar şony görüň diýip. Soň baryp inim toý alyp barýarmyşyň daş sähediňi aýt diýip olar. Ile diýýän ýerim 100 mün bolsaňa 7 mün edip beräýerin. Ýo, toý däl, Orsýetde konsert bermeli bolýan. Şoňa alyp baryjy gerek. Daş. Ýo, orsça bilýäňmi? Waý, men türkmençe bilemok. Bilip ýagdaý, bildimut, bildimut bolsa men Pasýan orsýetçe sažaýt edýän. Öň Orsýede toýa gidýädim, indi goýdum diýip. Aý, biýem gitdi, oňarmyň diýse oňaryn diýip. Aý, bardylar, olaň kluby ulurak diýýär. Uly sahna, mahmalyny açdylar, dur orta arada ýaňky daş diýýän. Gördi ol bir tam ors. Aý, türkmençe erbedem däl, bytdyk-sytdyk geçdi diýýär. Essalawmaleýkim hormatly moskwalylar hem Moskwanyň myhmanlary! Türkmenistanyň sungat ussatlary size konsert berjek bolýarlar. Programmanyň ilkinji nomerinde türkmen halk aýdymy Yrakda durma. Ýerine ýetirýär Türkmenistanyň halk artisti Tüýli Otuzow. Aý sahnanyň gapdalyndan ýolbaşçy bolup gidenler gygyrýarlar diýýär. Tikgi! Eý, tikgi! O wagt meň adym Tikgit-dä. Tikgi! Ýaňky zatlar orsça aýt hemmesini orsça. A ýene köp dillilik syýasatyna üns bermedik adam. Häzir hem üç dillilik syýasaty bardyr, üns bere görüň, birden iňlislere konserte gideňizde kösenmez ýaly. Dobryý weçer! Moskwa! Zdrastwuý! I spekulýanty! Näme gosty? Moskwa! Zdrastwuý! Budit türkmenskiý le-le-le! Bolşoý takoý! Türkmenskiý narodnyýa pesnýa! Yrakda durma! Aý, tikgi! Oý harpy i edeniň orsça bolýamy? Orsça öwür! Aý, aýdymyň adyny ýaňky bagşyň adyny familiýasyny şindi içinden öwürdi diýýä. Ýa Yraga Yrak. Durmada nistoý. Tä tüýlem tüýli. Otursam dwasyt dwasyt pät tridsit. Türkmenskiý narodnyýa pesnýa! Rakom ne stoý! Ispolnýaet narodnyý artist Türkmenistana tridsatyý wolosatyý! Soňra Aşgabatda bir konserte bardym. Ünsüz ýaly tomaşaçy bolup görmäge. Aý çykyp artistler aýdym aýtdylar, tans etdiler, aý gyzyl ýaly boldular. Her kim başardygyndan tomaşaça her kim özüni görkezjek-dä. Onuň biriniň-ä familiýasyny aýtdylar, ol aňyrdan geldi bir wagt, men-ä şemal turdumka diýdim. Äý, sesem ýok ine eken, meň sesim dagy oň ýanynda bäbegiň sesi ýaly. Siz diňe meni diňläň, başga zada üns bermäň. Diňe meň sesimi diňläň. Siziň häzir ukyňyz tutup başlar. Eý bir pis pisi tapar diýen ýaly öňräkde otyrdym bol. Geldi meň ýanyma. Seň ukyň tutýar. Eý meňä ukym tutanok. Meňä nas atasym gelýär. Sen ýatmaly. Men ýatmaly. Men konsert görmeli. Şoň üçin pul berdim. Elimde ýyly barmy? Hawa ölýänligiňä bildirýän. Sen gözüňi ýum. Näme kisä girjek bolýamyň? Kisede serewne zat ýok. O gapydaky aýala 200 manat bergili bolup gaýtdym. Ölük girdi. Görüp otursam şo gruppaň jadygöýi eken. Aý, ýöne jadygöý bolanyňda beýdip ýatyp dur diýip ýalbaryp durmaly däl-de. Ýatyrýaň biraz şeýt ýatyr-da. Eden işiň ojar döwen ýaly et-de. Şu teatryňam bir jadygöýi bar. Ýöne ol-a beýdip ýatyň turuň diýip ýalbar-ýakar edip duranok. Tarp turup edäýýär. Gezek menden görýärler. Her gezek menden görýärler. Öňküler menden görýärler. Alty gelnejem menden görýärler. Bolmasa, bolmasa menem birçe bar-a-how. Hı. Hı. Menden görýärler. Ýöne ýigidiň ýedi görgüsi bormuş diýýär. Meňkiň-ä ýedisem heleýden öýdýän. Ýene bolmady. Bu gelnejegem gitdi. Geleýow. Giden. Çaga bolanok. Menden görýärler. Bir ýaşuly gözüniň suwuny akdyryp, Alty gelniň beýle bolmaga haky ýok. Seň özüňde bir zawodskoý defekidiň bar bolarmy? Özleri dogry bilenokdy. Hany men heleý bolaýyn. Näme oglanlar biriň heleý boluň tek. Bolmazmy şo? Bolar. Towuk guzlaýar günde. Menden görýän. Ýigitler, arak biziň duşmanymyz. Duşmana, adama onyny ýok edibilmedik Watanyň ogly däldir. Şeý diýip içýärler diýip. Eý, günortan şeýdip awtostansiýada gow-golla yssy günüm o düýnki galan etden ýasalan montudanam iýip. Mindi beýik awtobusyň beýik oturgyjyna. Ölem-dölem alyp barýar ýa neresse tüýküre ýeri ýok gysylyşyk awtobus. Pahyr eline gaýtaryp kellesine çalýar diýýär. Öňünde oturan ýaşulyň gahary geldi yzyna. Utanaňakmaý. Bu ýeke özüň nädip otyrsyň-aý? O, akgam görmändirin, bagyşla. Bä! Ýaşulyň kellesine çalyp ugrady. Roma gözlenýän ostanowkada Gulam Alyk dur diýýär, kellesinde wasmy klinka papak, aýagynda suw ädik, bilinde-de woýennyý kemer, elinde-de mahorka. Aňyrdanam Belarusyň dwiteli goýlan bartowoý gazel düşdi, üsti bir topar haltaly bugdaý Nuryşka gelýär diýýär, ala patyrdy bol. Baý ba, Nuryjan çopur bolup dur. Aý, Nury. Körüň şu taýyna degýär diýýär, daş taşlaýandy. Şo bir degen ýere degip duran. Ştyňk edýär. Onuň kör bar ýeri. Ýoldaş körler. Aý kör ýoldaşlar. Oýny üýtgedeliň-le. Ol aramyzda görýän-ä bar. O bir obşit kör bulaňam komandiri bar eken, starstasy, bir gözli, kakam baýyr ýaly. Her gün şähere gidýär, aý çörek üçin, et üçin, zat üçin gidýändir-dä. Gelende bir hili odekolonjyň ysy gelip, zat edip, hemme kör üýşýär diýýär daşyna. Eý, ýaman gowy zadyň ysy bar, nämäň ysy bu? Ýeke gözem şeýden bolup. Elbetde, gyzyň ysy. Ilerki obaň gyzlary kör diýip ölüp ýatyr. Kör tapylanok. Waý, bärde kän diýip aýtsaň bolmaýarmy? Şony aýtdym-da. Näme diýdiler? Körlegiňi getir diýdiler. Ertir bizem äkit. Ertir gyza gitseň taýynlanyň. Aý, ogul sakalyny parikmaher diýip berýän körler özleri syýrjak bolup päkini salan ýerinden kesip, muňa-da gazet gelmäp, durşuna ganly gazet bolup ýola düşdüler diýip bir-biriniň elinden tutuşyp, kostumynyň iligini tersi ildirip, çuwa ýerinde ýöreýşini erdip, Ýekegöz! Eý, körler gygyryşýar diý öňe. Ýekegöz! Gyzlara ýakyn namyz aýda gör, taýyndan al üsti-başymyzy kakaly gummuz diýip. Gumly ýoldan ýöräp barýanlar agaçly ýerden. Birden bir çybyjak sypyp Ýekegözüň abat gözüne şarp boldy. Körler geläýdi öýdýän diýdi bu. Şu ýaňky körler bir dyzaýarlar diýýär. Aý gyzlar bagyşlarsyňyz-da garaşdyran bolsak. Uruşda bolan priklýuçeniýalar. Geçen uruşda komandir gygyrdy. Eline pistoletini alyp. Otryad! Yzym bilen nemisleň üstüne tarap perýod. Nemisleň tä köwşi sypynça kowalan. Uly il periodda ol iki sany tirýeki türkmen galdy diýýär. Dolam muny periodlamaý. Dawaý nazatlan. Şu gezek nazatlan bir bölek derman maýo derman şekelli. Bar sen-ä odun çöple menem çukur gazaýyn. Biri kiçjik saply lepetge bilen okoby giňeldýär beýlekem odun çöpleýär diýýär. Sygyr telegem bolsa alaýa indi. Ýanýan zat bolsa hädik-pädigem bolsa alyber öli ýatanlaňkydan. Oňat bolsa bolýar. A birden odun çöpläp ýören gördi aňyrdan bäş-alty sany nemis gelýär-de öt ýaraglanan. Gygyrdy çukurdaka. Gukga kaka! Ä, getir odun çöpläp bolan bolsaň. Erjek bolup bäş-alty sany nemis gelýär. Näçe sany? Aý bäş-alty dagy bar. Derman az. Yüz berme. Yüz berme geçip gider. Ay ýene bäş-alty bolup period diýen yza galyp uly çukurda üç-dört türkmen bolup çekip otyrlar. Akgam sen alaý diýip ulragyna gezek geldi başlady. Sym şeýdip gidýär diýip. Ama sen bir niýemiz birem granatdan atdan doly el awtomatly şeýdip çukura düşdi. Hanny hoh! Ýaşuly äwenogam diýip çekip otyr diýip. Simjagazyny ýerine goýup, Al gezegiňi al. Çaý guý. Näme diýýä? Waý, Guka kaka, nemis. Näme diýýä? Hany hok diýýä. Mä, şeý diýýäňmi-ow? Biziň hemmämiz türkmen-ä. Birimizem orsça bilemzak. Şu goňşy çukura girip gör. Ölmedik bolsa Sergeý bolmaly. Şoňa hany hok diýip gör, şo düşünäýmese biz düşünemzok-a. Çekiber, çekiber. Ýene bir tirýek goýberýär-de uruşda depäň agyr ýüzünden bäriligine. Otryad! Gyryldyňyzmaý? Eý, kapitan, ors! Siminsew! Bu men! Gukga Büdýondan. Geliň! Iki nemis tutdum plin! Ikisem permäň doňuz ýaly semiz! Komandir girdi o çukurdan, Getir! Gukgam, tutan bolsaň getir! Eltjek bolýan ol nemisler meni goýberenog-a! Stolbaň kiliň üstünde oturan Aly hekgäň basyp oturan ýumurtgasyny almak üçin. Aly hekge örän duýgur guş bolýar. Ogry güýçli eken, bazar. Aldy diýýär Aly hekgäň şanyndaky ýumurtgany, Aly hekge görüp ilkilip otyr diýýär, şu ýumurtga basýandyryn öýdüp. Ýumurtgany eline bökdürip düşdi, ol aýagynda balagy ýok diýýär, ikinji baryp oň jalbaryny alyp gaýdyberipdir diýýärler. Ogruň güýçlüsi güýçli bolýar-da. A bir ogry üýşürdi ýoldaşlaryny. Oglanlar! Hy. Dagy bizem gazanç edeliň, bikär ýatyrys. Aý, nädip gazanç etjek-aý, gazanç üçinem pul gerek-ä, diýip neresseler. Pul gerek däl. Ejeňiziň aş pyçagyny alyň, ýanan transformatoryň aşagyna agşam üýşüň, özünem starşy otweçaýu diýip. Üýşdüler. Hersiniň elinde ejesiniň aş pyçagy. Aý, olar ýaly bir ýigit gelýän, bäş aş pyçagy dirediler şeýläge-de. Goltugyňda näme bolsa çykar. Aý arkaýynja diýýär ojagaş horaşaja oglanjyk. Goltugyna elini sokdy. A meňki gezek alty gezek atýanym ýaly pistoleti çykardy, barabanly pistoleti. Nädersiňiz diýip. Şu doňup duran pyçaklar herekete girdi diýe şeýdi. Hiç-laý. Aý darykýaň-aý. Şowaly bolsaň Edil özüň şowaly bolsaň, şowaň şu wagt gijesimi ýa gündizi şony soraýjakdyk. Bäşiňem ýat asfaltyň üstünde. Ýatan ýeriňiz dogry ýol çaşjagy. Tä paroma çenli daş ýolda ýüzüň. Aý haňkyň geçjek boldy bir okam goýberdi. Ýauk! Edip ýene eliňe biri galdy ýüzüň. Aý aş pyçakly gidip ugradylar tapyrt-da tapyrt, tapyrt-da tapyrt. Aý meň al sakyrtga ýaly öňe gidýänlerem bar diýýär. Baldy hajy ýaly yza galaklaram bar diýýär garnyny süýräp. Şo yza galagyň biri aýtdy diýýär, Äý, näme ýumurtgalardan gorkup ýüzýäs-äý? Dawaý ýüzmäliň. Öňdäki aýdýar, Ýüzübersen-aý. Paromyň bärsine baramsoň asfaltda şümüň diýse nätjek? A şoň ýaly Ogryň birini gördi diýýär biri patada. Ine gelin-gyzlar bilýän däldir, erkek adamlar bilýärler ýa asa gatnaşýanlar. Diýýän. Bir jynazalyk işi bar-da. Şonda bir esli meýdana çäge düşäp, ölünem 45 gradus diagonal ýatyryp, ýaşulular bir täretli adamlar jynaza okap dünýeden gaýdanyň soňky işini berjaý edýärler. Aý şunda bir işan hoja çagasy goýulýar öňde, ymam diýip. Aý mundan birini goýdular aýagy malwilany. Egninde-de ýeňsiz gara maýka, döşünde-de London diýip ýazylgy. Agzynda-da sakgyç. Kellende uzyn kazyrýokly papak şeýle. Bratoklar taýynmy diýip. Muny yzda duran geň gördi muny. Eý, waý. Beý, ymam diýip goýanyňyz ogurlyk towuk ogurlap milisiýa düşüp ýören pylany näme-aý? Hawa, şol. E, güm edip yza geçirseňiz bolmaýarmy? Aý, dogan, şu obaň adamlarynyň şuňa ýetmedik zady ýok. Yzda goýsaňam kalguşyň alýar diýip. Bir ogry biriniň towuk keteginden gyzyl towugy, misnoý towugy goltugyna salyp jyrdy diýýär. Muň towuk alan obaň uçastkowaýam görüp mündi mekgesine. Aý, ogry goltugy towukly şeýle bir gidýär diýýär. Milisiýada galar ýaly ikisem gol çekýär diýýärler. Şu gamyşdan gamşa, selmeden selmä, şüdügärden şüdügäre uly suwly güzerini azarlap eňip ugradylar. Ogry towugy sypdyrmajak bolup bir gysýal-gysýal towuk baýy soňabaka saryk çegepläp ugratdy diýýär. Äý, akga gaty gysyň kül edorsuň-eý diýýär. Gaýrat et jora häzir ýetors. Suwly güzere baryp damagyny çalman yzyna tabşyrmalam bolsa kellesi ýerinde bolsun diýip itip ugrady gygyrdap towugy. Oňa çenlem milisioner geldi. Elini hormat bile papagynyň etegine eltip, Hormatly graždanin ogry! Siz Ogulbike daýzam gününe bir ýumurtga ogurlaýan misnoý mäkisini çiripsiňiz. Şo çynmy? Ýok diýip towugy suwa zyňyp goýberdi. Anna üsti-başynyň ýelegi näme? Bularmy? Bular aýaňy tanyş towuk. Suwa çümüp çykjak. Kyn görmän türdügi sakla diýip git diýip jogap berdi. Mähriban çüýşedeşler, uý. Içmäň ogşalar, ýaman köp içýäňiz-aý. Arak içmäni gowy görýäniň biri şäheriň etegindäki oba toýa gaýtdy. Aý obaň adamsy myhmansöýer bolýar, sada bolýar, şäherlilerden tapawudy hakyky türkmenler bolýar. O şäherden dädi gene gelipdir. Bolmasa Geldimyrat toplumlygymy näme eken ady. Garşyladylar. Aý her kim hormatlap gelen 100 gram guýup berýär diýýär. Aý dädi genan kän zakuska etmesem bolmaz, sogan pogan bile doňduryp oturandyr meni. Al dädi genan. Aý günorta bolmaka pahyrdan dädgeneden A harp ýasadylar diýýär. Dädgenaň toýa gelip agram beren ýeri ýokdur. Dädgena toýa gelen ulagy bile gidýändir diýip ody söndürilen ojaga girip otyr diýip. Sür diýip. Bir salymdan hem eşitdi bagşyň sesini eňdi teleşgä, asyl-asyl bolup mündi teleşgä. Bagşyň derläp duran ýaňagyndan saldy agzy. Bagşy, sesiň ýaman gowy eken. Pampada doňaýan taýgaryň sesi ýaly oňat sesiň bar. Goý ýüz gram. Bagşy Baýram sypaýynda şundan bir başyndan zowulsa bolýar, bir stoluň aşagyna gyzgyn apşironly bir eken guýup berdi bir stakan. Muny doňdurtdy, mundan hem eňdi powaryň üstüne. Powar, seň bir eliň süýji, bir eliň süýji. Gyýç ejemiň kyrkynda bişiren çorbaňdan iýip doýulmadyk, goý ýüz gram. Aý, birem şir-şarsy bagyr bile berdi ýüz gramy. Obaň oglanlar hormat edip äkideliň öýüne diýip galtaga gamyş düşäp äkitdiler galtakly. Gaşalaz ýarajak däl diýýärdi. Üç etaž tamda ýaşaýar eken. Dogan özüň ýokaryk çykarmyň ýa muňa-da ulag tapalymy? Ýok-la ýaňka-da münýäň siziň göwnüňiz üçin mündüm-laý. Gidenek çomalak çykdy ýokaryk. Aýalyndan hem öler ýaly gorkýar diýýär. Gideninde şakgyjygy bar eken, şakga sokup işiklerini açdy. Köp işini şakgy bile açyp ýören eken-dä. E, çagalaram hatara ýatyr goý indi ýatyşyny edip. Eýem aralaryna girip kulhollany okap gutardym, gutarmadym, depeden beton inip ugratdy, ö-ö edip. Beýlesini wagty bol ýelnatlar ýetik geleýiş ýelnatlar, hö-ö. Eýläge gelse agza, beýläge gelse bagza. Çyrany ýakmaga-da gorkýa. Çyrany ýakman heleýine ol öýüň içinde Tualet gözläp ugratdy. Etažlaryň içinde bolýar-da, mal ýatagyndan başgasy. Ahyr tapdym öýdýän bir gapa elli degdi. Muny çekdi ol bir jygyllyk diýip, öňki tualediň gapysy däl diýip içinden baýyl. Zäher. Içine girdi. Eý waý, haýsy durak muň içinde paltuny goýup gitdikä? Heleýimiň paltuny ýaly. Paltuny eýläge aýyrdy, ullakan düwünçekler bar eken, bulary beýläge aýyrdy. 35 ýaşly pyýada 15 munuň içinde ýaňky ýerden gara der bolup çykdy diýýär. Ýokardan asylygy duran içinden zer geçen ýapon seçekleýin durşuna z harp edip. Irden turup aýaly gargaýar diýýär. Saňa duşan günüme nälet bolsun, tohumlyk garadyr indegen. Biz saňa nika gyýan dik başlap gönsünler. Sen şuň alyň bilen bolsam gelin bolup äkelýärkäler gelnaljyda şofra bildim men yzky işikden çyzardym. Näme boldy-ow? Kim abi esbap bilen reňki ýerle goh edýän? Men, men! A, senmi Mätişka? Goh ediber, ýuwaşlyk bilen. Ýeňçik geldiňmi? Ýok, nirden içjek-aý bu wagt? Içipsiň! Içemok. Içipsiň! Içemok-ow, içemok. Içipsiň! Ynanmasaň ysgap göräý diýip, püf etdi ol ugaryň yzyndan aýaly iki taňňyrdagy gaýtarypdy. Ýatan ýerinde görgüli döşüniň unaşyna girip içipsiň. Içipsiň. Sen yzyňdan çagalar epeýän ahyry içipsiň. Içemok-ow, içemok, goja dikgi babyrsyn, içemok. Içipsiň, içmedik bolsaň şu fanere kim meýdan etdi ýaş gelneje?